Xitay Halk Respublikasynyň Sinziyan Uygur Awtonom Etirawynyň wekiliyetiniň Türkmen Owa Hoşuluk Uniwersitetine geçiren duşugy işin häsiýetine tapawutlandy. Duşuga Sinziyan Uygur Awtonom Etirawynyň halk hökümetiniň Suw ferişteleri departamentiniň Owa Hoşuluk we Owa işleri departamentiniň haýwanlar boýunça akademiýasynyň Owa Hoşuluk Ilmlary akademiýasynyň Sinziýanyň Owa Hoşuluk Uniwersitetiniň Owa Hoşuluk biotehnologiýa Sewda işäwri kompaniýalarynyň wekilleri gatnaşdylar. Gepleşikleriň maksady Owa Hoşuluk pudugyny sewda ykdysady ulgamda iki tarap bilen hyzmatdaşlygyň geljeki uğurlaryny aral maslahatlaşmakdan ibaret boldy. Belenşýaly Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň hemde hormat prezidentimiz Arkadary Gahrman Serdarymyň ýygy-ýyly gollawlary bilen bilim ojagynyň halkara hyzmatdaşlygy barhara başlanýar. Duşatnyjlar döredilen şertler mümkinçilikler üçin hormat prezidentimiz Arkadary Gahrman Serdarymda hemde Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyda alkyş hem hoşallyk sözlerini aýtdylar. Her günlerde Özbegistan Respublikasynyň Daşkent irrigasiýa we Owa Hoşulugynyň mexanizasiýasynyň inženerleri institutynyň talipleriniň Türkmen Owa Hoşuluk Uniwersitetine tejribeligi ýokary netijeleri betlenýär. Muallimler we talipler tejribelik maksatnamasynyň şäherlerini umumy okuwlara gatnaşdylar. Olar ýurdumyň Owa Hoşulugyny ulanylýan ekiji, däne ýygýan Owa Hoşuluk tehnikalary bilen tanışdyrly. Owa Hoşuluk tehnikalarynyň simulýatorlarynyň kömegi bilen tehnikalary dolandyrmak hakyna gurrun edildi. Gidromelioratsiýa fakultetiniň talipleri bolsa, Sewitde mühim ähmiýetli gidrotehnika diýetge hataplanýan Altynasır Türkmen köni bilen baglanyşly tejribeler bilen tanışdyrly. Türkmen Owa Hoşuluk Uniwersitetiniň talipleri hemde muallimleri şular ýaly döredilen şertler mümkinçilikler üçin hormat prezidentimiz Arkadary Gahrman Serdarymda hemde Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyda alkyş hem hoşallyk sözlerini aýdýarlar.